Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenka'nın soňky saýlawlardaky itaati bäsdişi Svetlana Tikhanovskaya öz tarapdarlaryna ýüzlenip, hepde soňy protestler geçirmäge we öz saýlawlaryny goramaga çagyrdy. Tikhanovskaya saýlawlaryň ertesi güni Litwa gitmäge mejbur bolupdy. Tikhanovskaya 14 awgustda eden video ýüzlenmesinde ses berejileriň aglabatynyň Lukashenka däldi, oňa ses berendigini bellidi. Belarus resmiýetleri şol saýlawlarda Lukashenka'nın sesleriň 80% töweregini alyp ýeňiji bolandygyny eglan edipdi. Şeýle-de Tikhanovskaýanyň sesleriň 10%-ni alandygyny öňe süripdi. Biz özgürçlikleriň tarapdarlary köplükdürüz. Muňa dokumentler we saýlaw uçastyklaryndaky protokollar güwäg etýär. Hiç kim onuň Lukashenka'nın ýeňişine ynanmaýar diýip Tikhanovskaya aýtdy. В его победу большинство не верит. Ol resmiýetleri paraxçylyk demonstrasiýalary gany gyrgynçylyga öwürmekde hem aýplady. 37 ýaşly Tikhanovskaya goldawçylaryny, kampaniýa toplaryny iş taşlaýyş eglan eden işçilere, şeýle-de ýol başçylary tarapyndan protestçilere hüjüm etmek buýruklaryna boyun bolmadyk polisiýa işgärlerine minnetdarlyk bildirdi. Я благодарю сотрудников, которые отказались выполнять преступные приказы против своих граждан. Bu ağırlıkda Ýewropa Birleşigi ne azat ne de adalatly diýilip häsiýetlendirilen saýlawlar sebäpli ýüze çykan protestlere garşy gazaply basışlara jogap hükmünde Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenka garşy basyşy güýçlendirmek isleýär. Ýewropa Birleşiginiň daşary işler ministrleriniň 14 awgustda Brüsselde geçirýän adatdan daşary ýygnygynyň öňsirasynda Belarus häkimetleri ýerden ýüzlerçe tutsagy boşatmaga başlady. Erkinlige çykarlanlaryň köpüsi tutsakhanalarda şertleri, ýenjilmeleri we beýlik tümleri elhinç diýip häsiýetlendirdi. Halkara günä geçiş guramasy Amnesty International bu aýdylanlary giň ýaýran adam gynalmasy adlandyrdy. Iň azyndan 2 demonstrant öldü we 9 awgustda döwlet tarapyndan eglan edilen saýlaw netijelerinden soň awtoritar Lukashenka'nın 80% ses alyp 6-njy möhletde prezident saýlanandygy görkezininden soň mewjap galan protestler arasynda 6700 adam tutsak edildi. Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat başlygy Josep Borrell Birleşigiň ýokary derejeli diplomatlarynyň ýygnanmagyna çagyryp protestçilere garşy görülýän ýowuz basyp ýatyrmalaryň besedilmegini, adam hukuklaryna we demokratiýa hormat goýulmagyny talap etdi. Soňky aýyň dowamında Belaruslar özleriniň demokratiýa we adam hukuklarynyň berjä edilmegine ymtylýandyklaryny açyk görkezdiler diýip Borrell 13 awgustda çap eden blogunda belledi. Ýewropa Birleşigi bilen Belarusyň arasynda gatnaşyklaryň mundan beýlekim ilerlemegi üçin düýp götür siýasy özgertmeler şertdir diýip Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat başlygy sözüne goşdy. Germaniýanyň daşary işleri ministri Heiko Maas 13 awgustda Berlinde Ýewropa Birleşiginiň Minskdaky hükümdary edilen basyşlary ýokarlandyrmaly diýdi. Ýewropa Birleşigi derejesinde sanksiýalar barada ýygyjam maslahat edilýär diýip ol aýtdy. 21-nji asyrda Ýewropada ýowuz basyp ýatyrmalary we parahat demonstrantlaryň tutsak edilmegine çydam edilmejektigi juda aýdyndyr diýip Ýewropa Birleşiginiň geçici prezidentligine eýe bolan Germaniýanyň daşary işleri ministri belledi. Amnesty International gazaply ýenjilmeler, jynsy taýdan zorluk etmek haýwatlary barada tutsaklardan aýylagan şaýatlyk görkezmeleriniň gowşandygyny aýtdy. Odolky tutsaklar tutsakhana merkezleriniň gynamalar kamerasyna öwrülendiklerini aýtdylar. Protestçiler hapa ýerde ýatyrylypdyr. Soňa bilen de polisiýa olary dipipdir we taýak bilen ýenjipdir diýip Amnesty International guramasynyň Gündoğur Ýewropa we Merkez Aziýa boýunça direktori Maria Sturkers aýtdy. Bu ağırlykda Estoniya, Litwa, Latviýa we Polşa bilelikde umumy beýanat ýaýradyp, onda Belarusdaky krizisi paraxçylyk ýolu bilen çözmegiň hatirasyna araçylar bolup çykyş etmegi teklip etdiler. Beýanatda milli dialogy ýoly goýup biljek forumyň esaslandyrylmagyna hem çagyrş edildi. Tikhanovskaya adamsy Sergey Tikhanovskiýiň prezidentligi dalaşgar höküminde hasaby durmak tinanşygyndan soň tutsak edilmegi bilen kandidat höküminde hasaby alyndy. Oňa saýlawlara goýurilmedik beýlik iki dalaşgaryň saýlaw kampaniýalary tarapyndan uly goldaw berildi. Hasaba alınmadyk kandidatlaryň biri saýlawlaryň öňü sirisi ýurdy terk eden ozalky Belarus ilçisi Valeri Tsipkala Ýewropa Birleşigine ýüzlenip Tikhanovskaýany prezident höküminde ikrar etmäge çagyrdy. Ýewropa Birleşigi Belarusda 2010-njy ýyldaky saýlaw netijelerinden galplaşdyrylmagyndan soň oppozisiýanyň ýowuz basylyp ýatyrylmagyna jogap edip Minske garşy berk sanksiýalary girdipdi. 2016-njy ýylda Belarusda siýasat tutsaklar azatlyga goýberilenden soň bu sanksiýalaryň agramly bölegi ýatyrylypdy.